şulaydım yürüyte başardığımızdan yigitlen haýyşdy boýunça ýerine ýetirdik. Janyňyz sag bolsun. Muhammed Hanafiýa destanynyň Şahy Merdan Hazret Aliň üç ogly. Amam Hasan, Amam Husayn, Körpe Muhammed. Körpece Muhammed bir gün düýüş gördü, düýüşinde ötüwer ýaryny ömürlük ýan ýollaşyna gowuşdy. Emma Muhammed'e o ýary tapmak, o ýara yetmek en esas hem en kıyni. Eceden hakadan ruhu dalmak gat kıyni. Qarad enetinin atasynyň ýanyna gelip aw etjek, göwülle maşak, deň jaljak diýip azar ýamanyny berdi. Gülleriň birinde eneden atadan ruhu dalan Muhammed at esbaba şaýlanyp, bedenip, betlenip ýola düşdi. Emma muňa ýolly ağalar Amam Hasan, Amam Husayn gawat geldi. Yerjik imzan, ýol bolsun nira uğrudun diýenne. Olary da bahan etdi. Onu bidem gideliň da diýip üç bolup eneden atadan ruhu alyp ýola düşdiler. Emma bulan baryan bir ýoly birden üçe bölünni. Daş belgilerini ulu harplar bilen ýazylgy gitse geler, gitse gelmez. Ne belli? Körpe Muhammed, ey ağala maňa şu ýoly beriň diýip gitse gelmez diýen ýola rawany boldy. Aylar aýlaryny ýyllar geçdi. Hazret Aliň iki ogly geldi de Muhammed gelmedi. Hazret Ali oglulary bagryna basyp, zar-zar ağlap, "Meniň Muhammed balam nerdedir?" diýip beş kelime söz diýdi. "Gör bak, näme diýer?" Gelli meniň iki zanım. Ay gelli meniň iki zanım, ýene bir zanım hani hak ataklary maňa daýdy. Ay meniň Muhammed balam hani. Ýola talym ýene bir zanım hani Şeýri Merdan jan toroýan her meniň Muhammed balam hani. Ay jan hadynym, jan hudynym gelin meniň ýanyma. Biriň geçin tagıma daýdy. Ay biriň geçin tagıma. Azdanlyň neşker hak berip durmaýdyny. Älim hayran galdy bugün şeýir Hudanyň jeňine. Gidilemäňler aýdynlar, meniň Muhammed balam hani. Janım hani.
yetip birin koyman kırayın. Düldül bilen dülbü kar alıp göz açıp yumayınca barayın. Güdilemenler aydınlar menin Muhammed balam hadı. Ay bir Allah'ın, bir Hudanın bir kulu men, dört şariyarın biri men, olurun atılı men dağdayı. Ay olurun yayır men. Muratlı Kadir Huday tenbergen bilemedin. Ayan etnem üçün gelmenler Muhammed, menin Muhammed balam halı. Şanım halı. Gelmedi balam hadi. Gördün mü? Balam zalim. Zalim urman tade gelin bilmem fırdağı tallın başımni yarımdan dilermen kul koşunni uçurdum kolumdan şun kar kuşunni dost kuşunni zalim kurban tade gelin oğulay solgule ah solgule solgule zalim kurban tade gelin oğulay solgule
hanım hanım ey ay ay ay. Ay Sayyid Hanim, Sayyid Kıydır benim dinim imanım. Canım urvan tede gelin kollum, ışınlanan dilin paralı kollum, gel kollum. Ya sergedanım bulup, tel bulup kalım vah, gel kalım. Canım kurban tede gelin oğley, sol